Gursatly ýyllarda baltym ötürüp, meni milleňini göräp giderin, ýanmadyk süýgüýnüň közümi çürüp, şol hakda bir goşky ýasap giderin. Unutmaryn, gara saçlaryň ýysyn, meňde derin saňa gyýlaryň käsin. Dören wagty ýüzülemde ençe gasyn, şol ýaş üçin ölme, ýaşap giderin. Tende duýsam, aýadyla gaşşaň ýeliň, ýadasalar bu diýaly sowuk eliň, barmaklaryny üfläp, howurly diýmin, bir pursat şägin, ýatlap giderim. Al ýaşyl baglardan ýaprak dökülür. Saralan renk bile ýere sepiler, bilmedim, ökünmez, ýa-da ökünür. Hiç farkı değildir.